Mezhepbaşymyz Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda ulamalar agzynda bir söz ýörüýänmiş. Tenezzelu tenezzelur rahme inde zikris salihin. Inde zikris salihin tenezzelur rahme. Gowy adamlary gürrüň etseň, gowy adamlary agzasaň, Alladan rahmat ýagýar, pereşde ýagýar diýip. Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda şuny ulamalar gürrüň edýänmişdik aralarynda Hazreti Sufýan dagy şuny aýdypdyr we şondan bäri-de Tamam din ulamalarynyň kitaplarynda we agyzlarynda tä şu zamana çeli we şu mahalla siziň hyzmatyňyzda agzalypdy. Gowy adamlar agzalsa Hudaýyň rahmaty ýagýada. Öýüňde çaýyň başynda, naharyň başynda ýa dostlaň ýanynda, ýa oglaň-uşagyň ýanynda bir dagyga Pygamber aleýhissalatu wessalamdan keple, otagyň içi nurly bolar, öz öýe bir form hoşluk gelýändir. Ýa her bir gowy adamlaryň gürrüňini agzasaň, adamyň ruhy açylyberýändir. Alladan rahmat ýagýada. Bir gijede-de inşa-Allah Allah köklediginden Hudaýyň dostlarynyň biri Ummeti Islamyň beýik alymlarynyň biri dag ýaly Resulullah aleýhissalatu wessalamyň iftiharlarynyň biri. Allah Taala ýeriň ýüzünde goýan bir Hudaýyň bereketleriniň biri. Allaň nurlarynyň biri. Allaň nury siňen adamlarynyň biri. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň özüniň sahabasy, alym sahabasy Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýagny öz şägirdi. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň gowy görýän sahabasynyň gürrüňi. Sahabalar şol adamy pygamberlere meňzeş diýip gürrüň edilýän sahabaň gürrüňi. Ni'mer rejul Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şol adamyň hakynda aýdypdyr, Ni'mer rejul E, ne beýle gowy adam şul adam diýipdir. Ýagny Pygamberimiz şony söýýänliginiň alamatyda. Aha sallallahu aleýhi we sellem beýnehu we beýne Ja'far Taýýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu sahaba bilen Ja'far ibn Abi Talyp Ja'far Taýýaryň ikisiniň arasyny dogan eden sahaba. Eý jemagatlar, eý ýaş oglanlar, şu sahaba 27, 28 ýaşyndakada Kana ýufti bil Medinetil Munawwara fi haýati Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Keza fit tabakat libni Sa'd. Pygamberimiz Medinede baka, şo sahaba pygamberimiz baka Medinede gezip bäkäde şo sahabaga ejaza beripdir halkyň soraglaryna jogap ber aga diýip. Bitir ulukan iftihar bolýar ha. Pygamberimiz baka az adamlar soraga jogap berýänmişdikler ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şolara ejaza beripdir soraglara jogap beriberiň diýip. Şu jowan sahabada Şu uzyn boýly, güler ýüzli, gülende maňraý dişleri görünýän sahabada, 27 ýaşyndaky jowan sahabada Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinede ba, onda-da halk soragy bolsa şondan sorap jogabyny alýanmyşdyklar. Gale Ibn Mesud radiyallahu anh Innehu kana ummeten qaniten lillahi hanifa we lem yeku minel müşrikin. Ibn Mesud ozal eşdensiňiz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň köwşüni, asasyny göterýän hadym sahaba. Ibn Mesud bir gün Ibrahim pygambaryň syfatlaryny şo sahabak okypdyr. Kuranda barda Sure Nahlyň ahyrynda Inne Ibrahime kana ummeten kaniten lillahi hanifa we lem yeku minel müşrikin. Indi bi Ibrahim Halilullah. Şu sypatlary şo sahabak okypdyr Ibn Mesud. Oňam adamlar gygyryşypdyr, Nussitaha! Ýalňyşdyň diýipdirler. Ibn Mesud näme diýipdir? La, welakinna nuşebbihuhu bi Ibrahim Halilullah. Ýok, bi sahaba Ibrahim Halilullah meňzeş diýlen sahaba diýipdir. 26, 27 ýaşyndaky sahaba Sahabalar şoňa näme diýýär? Ibrahim pygambere meňzeş sahaba diýýärler. Pygamberimiz baka soraglara-da jogap berýänmişdik. Ýagny pygamberimiz ejaza beripdir soraglara jogap ber diýip. Kim sahaba bi? Bi bir sahabeýke pygamberimiz dünýeden geçenden soňra Men Şama gitjek diýipdir. Urdun, Filistin tarapa gitjek, Rum menen jeň meýdanyna girjek diýipdir. Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra. Hezreti Omar ýortup Ebu Bekri Syddygyň ýanyna barypdyr. Laqad ahalla hurujuhu bil Medinetil Munawwara. Şu jowan adam Medineden çyksa Medinäk zerer berýär diýipdir. Halkyň soraglaryna jogap bersin. Eý Aba Bekr! Senden isleýän şul adamy jeňe iberme, öwüne geç diýipdir. Bir jowan oglan, bir bir alym oglan bir jeň meýdanyna gitmesin, goý iliň içinde halkyň soraglaryna jogap bersin diýipdir. Düşekde ýatyp ölseň-de imanda kämil bolsaň, halkyň hyzmatynda bolsaň şehitlikdir-da diýipdir, öýde bolsun diýipdir. Abu Bekr Syddyk aýdypdyr, Rajulun arada wejhen yuridu şehada fela ahbisu. Bir adam kafirler bilen savaş meýdanyna girjek diýip barýar, men ony saklajak däl, gitse gitsin diýipdir. Beýle bir beýik sahabamyş. Eý ýaş oglan! Eý jowan türkmen ogulla! Nagadar gowulyklaryny agzadyk. 27 ýaşynda Pygamberimiz dünýeden geçende 29 ýaşyndamyş şu sahaba. Haýsy beýik sahaba bolmaly? Muny Hazreti Hawlanydan eşdeýli kimdigini. Hazreti Hawlany aýdýar, Dahaltu mesjide Dimeşk biş-Şam, fe iza ana bi feta berrakus senaýa, şabbun hadisus sin, hasanul wejh, ed'ajul aýneýn, we izen nasu hawlehu. Hazreti Hawlany aýdýar, Bir gün Demeşkde mesjide girdim, mesjidiň içinde ulukan-ulukan ýaşuly sahabalar bardy diýýär. Indi şu gürrüň, şyladam biz gürrüň edip dus, Pygamberimiz dünýeden geçenden soňram bir wagt Demeşkde mesjide girdim, ulukan sahabalar mesjitde bardy, jeň meýdana gaşyn barypdyrlar. We şolaň orta arasynda-da bir ýaş, jowan oglan oty, uzyn boýly, ýüzi ak, gözi ulukan, owadan ýüzli jowan oglan orta aralarynda oty. Iza ihtelefu fi şeýin esnedu ileýh. We sadaru an ra'ýih. Fese'eltu anh. Ulukan-ulukan sahabala bir mesele piş gelse, bir sorag orta gelse, jogabyny bilmesele, hemmesi şu ýaş oglanyň ýüzüni gözleýärler diýipdir. Sen bilýändirsiň jogaby diýip. Beýle bir alym sahabamyş-da. Ulukan-ulukan sahabalar Şony orta alýanmyşlar. Bilmeseli bir zady, hemmesi şoň ýüzüni gözleýänmişdikler. Sen bir zat diýsene diýip. Ohm şo bir zat diýende hemmesi hä şeýlemi diýip şoň kefini boýun alýarlar diýipdir. Ohm şi sahaba kim diýip soradym. Fekile Muaz ibn Jebel razyýallahu anh. Resulullah aleýhissalam elinden tutup, Eý, jowan sahabam, seni men Alla bilen ant içýän, seni gowy görýändirin diýlen Hazreti Muaz ibn Jebel diýip aýdyldy diýipdir. 34 ýaşynda Ennam jany dertden dolup, şehit bolup jan beren sahaba. Taun, gyrgyn kesel derdi bilen. Ozal kän gürrüňi geçendir, agzalandyr. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Meň ummatymda iň halal haramy ökde sahaba sen diýipdir. Kyýamat gün ulamalar tursa, hemmesiniň öňünden ýörüjek sahaba sen diýipdir. Ohm Pygamberimiz mübärek elleri bilen Hazreti Muaz ibn Jebel 27 ýaşyndaka elinden tutupdyr. Ýa Muaz, wallahi inni le uhibbuke, men seni beter gowy görýän diýipdir. Ohm ýene bir gaýtar, wallahi inni le uhibbuke, Eý, Muaz, men seni beter gowy görýän diýipdir. Ohm Hezreti Muaz aýdýar, men esl gürrüňe häzir ýene bir gürrüň aýdaýyn, ohm esl gürrüňe gireýin. Goý bende Resulullah gowy görýänmiş. Hemmämiz-de gowy görýäs. Bendäň ak iftiharlaryndan Aýdaýlyň mejlisimize rahmat ýagar, ferişde ýagar, bereket ýagar. Adamlar her zamanda-da mätäç rahmata, bu zamanda dagy hemmämiz beter mätäç rahmata. Adamlaň äsaby günbe-gün zeýif bolup barýar. Öýlerden rehim aýrylyp barýar. Musulman musulmana ehtiram aýrylyp barýar. Adamlaň ýürekleri günbe-gün gysmak artyp barýar. Bendiniň gürrüňlerini agzap adam ýüregini jaýlaşdyrmasa, üstüne nur ýagdyrmasa, daşarda dünýäň bernamasy adamlary togalap, hakyldan çaşyryp barýar, eý jemagatlar! Hazreti Muaz ibn Jebel Ol aýdýar, bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ardynda otydym, Diýeli-ýa atly barýadyk diýýär. Pygamberimiz indi bärde biz türkmen dilinde wesailde pygamberimiz sürüp barýan hesap bolýar, yzynda-da men otydym diýýär. Ohm maňa aýtdy, Ýa Muaz diýdi, barýadyk diýýär bir ýaňak. Men aýtdym, Lebbeýk Resulallah we sa'deýk, hytmatda ýa Resulallah diýdim. Oňa Pygamberimiz hiç zat diýmedi. Sümme sara sa'aten, bir mukdar ýene gitdi, men-de yzynda, ardynda otyryn. Oňa Pygamberimiz gaýta aýtdy, Ýa Muaz, eý Muaz diýdi. Oňa men aýtdym, Lebbeýk, Resulallah, we sa'deýk, hytmatda ýa Resulallah, men gije-gündiz hytmatda diýdim. Oňa Hak Resulullah hiç zat diýmedi. Oňa üçülenji gaýtar ýene öwräk gitdik. Ýa Muaz, Eý, Muaz! Oňa men aýtdym, Lebbeýk, Resulallah, we sa'deýk, hytmatda ýa Resulallah diýdim. Oňa Pygamberimiz bir mübärek hadys aýtdy, ony bir fursatda aýdaryn. Häzir asyl gürrüňimiz şu ki, Resulullah gowy görýänmişdik Hezreti Muazy. Dünýeden geçmeginden 62-nji ýaşyň mübärek ahyrlarynda Dünýeden geçmeginden bäş aý ýa alty aý galanda, Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam Muaz ibn Jebeli ýanyna çagyrypdyr. Inne Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem hine ba'asehu ilel Ýemen fekale ýa Muaz Keýfe tasna in arada leke kaza Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek ömrüniň ahyrlarynda 62-lenji ýaşyň ahyrlarynda Muaz ibn Jebeli çagyryp Eý Muaz men seni Ýemen, Urdun tarapa iberjek Şu tada adamlaň arasynda sen bolmaly diýipdir. Muaz ibn Jebel. Ahyrky Resulullah aleýhissalam bilen ömründe görjek ýagdaýlary şo. Indiki hepde Allah köklediginden Hezreti Muazy Ýemene iberip ýolda tabşyrjak zatlary indiki hepde gelýär. Emma bir gije şu gürrüň ma göreýliň näme gürrüň. Eý Muaz! Men seni Ýemene, Urdun tarapa iberjek diýipdir. Indi şi ýöne Muaz ibn Jebel Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ahyrky görüp duran güni daşy. Men seni Ýemene iberjek. Eý Muaz! Bir ulakan mesele piş gelse, bir sorag gelse, dawa gelse näjire çözjek diýipdir. Şägirdini ymtahan edip du. Özüniň şägirdini Hak Resulullah ymtahan edip du, zat öwretip du. Muaz ibn Jebel aýdypdyr, Akzy bi kitabillahi azza we jelle. Kuran menen aralarynda höküm ederin diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam oňam aýdypdyr, Pygamberimiz oň jogabynyň yzyndan Fe in lem yekun fi kitabillahi azza we jelle Şo soragy Kurandan tapmasaň näme etjek diýipdir. Muaz ibn Jebel jogap beripdir, Fe bi sünneti Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Resulullahyň sünneti bilen jogap bererin diýipdir. Oturaryn ýadyma salaryn. Şu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu barada näme aýtdy, näme diýdi? Şu Pygamberimizden şu sorag edildimi? Şu zatlardan diýipdir, seň beren jogaplaňdan, seň ýagdaýlaňdan jogabyny bererin diýipdir. Inşallah işdä şu gürrüň ýeke-ýeke içine girip uzagrak inşallah hyzmatyňyza açyklap aýdarys. Kale sallallahu aleýhi we sellem fe in lem yekun fi sünneti Rasulillah. Eý Muaz diýipdir. Şo gelen sorag Kurandan tapmasaň, meň sünnetimden-de tapmasaň näme etjek diýipdir. Başga ýurtda da bi. Kale radiyallahu anh Ejtehidu ra'yi la ahlu. Ýa Resulallah, oturyp Allany çagyryp, oturyp pikir ederin, gaýra durmaryn, ýaltanmaryn, başardygymdan şo gelen soragy Kurandan bir meseläk meňzetjek bolaryn, ýa seň sünnetiňden bir meseläk meňzetjek bolaryn, oňa ijtihat diýýärler, ijtihat ederin diýipdir. Oňam Resulullah aleýhissalatu wessalam hoş bolup, Muazy ýakynragynda oturdyp, mübärek barmaklary, mübärek aýasy bilen Resulullah aleýhissalam Muaz ibn Jebeliň gursagyna kakyp, Elhamdülillahillezî weffeka Rasula Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem lima ýurzi Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem. Rawahul Imamu Ahmed fi Musnedihi. Allaha köp şükür diýipdir. Muhammet pygamber aleýhissalamyň iberen adamsy meň söýýän pormama boldy diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Allaha köp şükür elhamdülillah. Resulullaň Resuly, Rasula Rasulillah diýipdir Muaz ibn Jebele. Allah meni iberdi, men-de seni iberýän Ýemene gaşyn diýipdir. Elhamdülillah diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam, janymyz, malymyz, ogul-gyzymyz fedasy bolsun aleýhissalatu wesselam aýdypdyr. Allaha köp şükür, elhamdülillah. Meň iberýän adamym söýýän formamda boldy diýipdir. Ýüregimden isleýän jogabymy senden eşitdim-dä diýipdir.